Cücüklerim. Bu edek men size bir sıçan barada erteki aytıp berjek. Sıçanın titreyişini gören cadıy sana näme bolýar diýip sorapdyr. Men pişikden goltýaryn diýip sıçan jogap beripdir. Cadıy sıçany peşige öwrüpdir. Ýöne ol ýene-de titrep durmuş. Inni näme bolýar? Inni itten goltýaryn. Cadıy ony inni ite öwrüpdir. Ol ýene titrep durmuş. Sana inni näme bolýar? Inni gaplandan goltýaryn diýip ol öňküden beter eňräpdir. Bolýar, men seni gaplana öwreýin. Onsoňa sen hiç bir zatdan goltmarsyň diýip cadyy ony gaplana öwrüpdir. Ol buldy titrep ağlapdyr şuna. Inni men awçylardan goltýaryn diýip zörledipdir. Cadyy uludan zemine alıp göwresi gaplan göwreli bolsa-da ýüregi sıçan ýürekli. Bari bir sıçan bolup galýar ekeni diýipdir.